Dostlar kanala hoş geldiňiz. Ine babyçka maşyn ýyly 2001 2 motor reňki ak baha 550 bahada oňuşyk bar. Eýesiniň nomerini belläp geçerin wideoda. Häzir maşynam gowy tanyşdyryp geçerin. İşler bar. 550 baha. Ýyly näçe? Ýyl 2001. 2001. Asıcı dediler ha? Ha o. Täze kraska berlen. Ne? Içi zat çihol zat goýlan. İçi arası. Kondisioner zat işläp dur. Hadovoy tekerleri pam geçilen maşyn. 20 bu maşyn. Ne bir kıvam. Karakoda 65'lik eken. Normal maşynyň ýagdaýy täze kraskadan çykan. Maşynyň ýagdaýy parlarda adam täze. Täze kraskadan çykan maşyn. Ne teker dörtem täze. Maşynyň görkezişen işlerini. İşlerini hakda görkezeyim. Baha 550 diýýär. Maşynyň hem iyi tarapy. Bagaj zat açyp görkezeyim. Ine lan duran zatlar abat işlemedik. Zapaska zat bar. Hmm. Maşynlarda maşyn kän. Doly hem bu sapar. Ýöne howa yssy. Telefon çykyp gitdi azrak videodan. Ne eýesi bilen habarlaşarsyňyz, nomerini belläp geçerin. Maşyn arassa eken, ýöne taýyn ýagdaýda da. Karnawas demiri. Karnawas demiri. 19 demiri. Ýyly 2019. Reňki sineşka bolup bilen. Reňki sineşka. Baha milyard 300. Maşyna degim ýok. Krugowy bir tane öň aýnasyna çenli taýata. Maşynyň ýagdaýy. Bir daşdan aýlap görken açyk gapylar. Neçi gara koža eken. Maşyny ne puntda otlanýar, zawoskoý punty. 84 müň geçen. Maşynyň içi koža, gara koža. Ne arassaja. Ne ýerini görkezýän. Aýnalar Toyota. Yine aynadan açıyor Toyota. Yine tekerlerde atlara mavat. Täze. Maşyny alyp görüň. Ne bagajy? Ana zaneweska hemme zat bar eken maşyn. Bagajym arassaja. Kapoda maçany görün. Bahada oňuşyk bar. Milyard 302 bu. Bunun motoru. 2 yarım motor. Çektim. 3. Neçe? 19. 19. Yeterli mi motor? Yeterli. Yeterli. Şulan. Hawa başgasyrak ul ulu ul eken 2 yarım motor. Hmm. Hawa hem mehanik hem awtonik ispravnik bolsa. Ne maşyn. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Özüňiz habarlaşyp. Ne öň aýnasyna şol Toyota. Ne Göräýeňiz internetde. Bar. Anyklap görüň içden gaýtadan. Ne gara mebel içen. Hemme zat işläp dur, ne punkt otlanýar maşyn. Maşyn ýagdaýy zawaskoý pundyny. Hmm. Meň telefonym gyz çykyp dur, bäri mıňky tartdym. Maşyn goý diýdi we ýyl täze ne multura gol, rol, hemme zady. On klimat kontrol, koža. Taýyn ýagdaýda ne sürüp alyp sürübermeli. Baha-da lalaşyk baha eken. Milliard 300 diýip dur. Ine gara koža da. Özüň görüber ýene galanyny. Eýesiniň nomerini belläp geçerin wideoda. Özüňiz habarlaşarsyňyz. Kanala agza bolup laýk goýuň. Corolla. Ýyl näçe? 93. Ýyl 93. Arap eken. Düwütin 48 mi? Täze goýup diýen goýdum. 1.8 o 7 ama kansergem işte. Kansinermiş hem. İşte ya o madem. Diňe näme bella batdy. Baha 300 oňşy. Ine maşyn. Hmm. Salonları kirlemiyor hiç bildiremiyor. Arassa eken maşyn ýagdaýy. Baha 300 oňşy. Kirlemiyor özünü yatıyor bildirmiyor. Hmm. Ýagdaýlary. Arassa eken maşyn. Eýesi ýagşy bir adam. Ne bak gapyny açyp o Bir ýapyly. kaskere var. Hmm. Degmem yok garanti. Öyle şey tutmasan mı şimdi? Tanıyım onu. Şey tutmasan bir doktoruma şimdi. Men ýeňişde ýaşaýan. Ay yenişmede kap komşu ne? Ha. Kim ha? Doktoruma illa mi? Ha. Ata ata At ataşka mı? Ataşka. Mahine gengal kitti bu. Aşağıda seni bir şey çıkanıyor yani. Zavaskay motor son koydum, yedi koydum. Onu diyorlar ne geldi? Diyorlar duydu. Bahada oňuşyk bar. 250 million zada bereli. He? 90 diýim. Şu Opel 90 hadi. Bakın. Скажи. Awa. Gürleşýän ýa Corolla näçe? O taýda men baba. Ol Opel'im satylýar. 110'a beremek diýär. Sen näçe diýdiň? 115. Ýyl näçe? Ýyl 92. Baha näçe 95 diýdiň? 115. Maşyn ýagdaýy. Näçe bolsa berer men muny? He? 100 bolsa berer men diýe. Maşynyň ýagdaýy erbet däl eken. Telefonu goýuň. Şey. Aňarda, aňarda. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Alarma bolsaňyz oňşar. Motor näçe öten muny? Ikilik motor diý. Alyp biraz seretdireyim mi? Ana BMW var 250 milyona. Näme ýakda Şindigi. Ne diýip bolsa mikrofon gelse. Ne diýip bolsa mikrofon gelse. Kanala köpräk video zat ýükläris. Şu Moskwadan dozorlaryny aldyrjak bolup otyryn. Bärdäkä gelmedi. Garaşdym 15-20 gün. Howa yssy bolansoň telefon gyzyp çykyp gitdi kamera alyp bilenek. Kameranyň özüni alarmadan. Kanala agza boluň, laýk goýuň. Nesip bolsa köpräk video goýarys. Ine dostlar, siziň aýşyň üçin 50 ýeter baha. Baha 125 diýip. Maşyn taýyn ýagdaýda. Tigirleri hemme zady gatow. Kraskadan täze çykdy, öz reňki, reňki öwrülmedik. Maşynda çyksaýjy ýok. Motor elektron motor. 1.6 mehanika korobka. Gapylaram sentr zamok. Maşyn gowy ýagdaý. Bir alyp çyksaýjy ýok da, taýyn ýagdaýda maşyny özüňizem görýäňiz. Ne işlerine şeýle suwetler zatlar bar. Mehanika korobka. Ine maşyny görüň ine täze kraskadan çykyp arassaja. Aýakda mardiska. Baha 125 diýe bir birazrak oňuşar. Köpe oňuşmaz. Ýagny alyp özüňem çykjy çykarsaň epesi pul çykýar da taýyn zat almak kyn häzir. Maşyn häzir görnüşi taýyn ýagdaýda ne. Özüňizem görüň. Ine motordan ýüzüň görünip ine. Ýag pag ýokdur hiç zat. Lanžeron tumbalaram abat. İşlenmedik. Bularda kan tumba kan gitmiyor da. Depiklerde. Beýle sidarlarda köp gidýär da. Hani motorda adam arassaça. Maşyn taýyn ýagdaýda da. Alyp sürüberiň. Eýesiniň nomerini belläp geçerin wideoda. Alarmam bolsaňyz jaň edýäňizmi imoda zatda dabarlaşarsyňyz. Jaň etseňiz has gowy. Ne tekerler zatlary abatçyny maşynyň kuzigi.